Ýapylýar gözel Garabekewülim meniň eziz mekanym. Goşgularyny ýazmaga halypam Kerim şahyra ylham berdiň. Waspyny ile ýazmaga Serdar bagşa talant berdiň, Yşk derdine utulmaga ýigitlere melhem berdiň, Öz ýaryna gowuşmaga gözellere ynam berdiň, Gözel Garabekewülim meniň eziz mekanym. Mähriban doganlar, hormatly myhmanlar! Bizem şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, toýumyzyň baş gahrymanlary Maksat bilen Aknuryň şu günki mukaddes söýginiň, päk söýginiň şanyna toýlaýan bagt nika toýuny, durmuş toýuny, Garabekewüliň sungatda at-abraýyny arşa göterýän Mukam grupbamyzyň baş aýdymçysy, çeper ýolbaşçymyz Serdar Italmazowyň adyndan, sazandamyz Alym sazandyň adyndan, şol sanda udarnikçi ýigidimiz Allammuhammet Akmuhammedowyň adyndan, Ýaşlarymyzyň toýlaýan bagt nika toýuny ömürbaky ýadygärlik goýýan biziň halypa wideoçymyz Baberdi aganyň adyndan hem-de Arslan dostumyzyň adyndan, Azadyň adyndan, Garabekewül toý mekanyň agzybir kollektiwiniň adyndan, suratçy ýigitlerimiziň adyndan, öz adymdan dawulçy diýmez, Eziziň adyndan, Maksat ak Siziň bagt nika toýuny gutlaýan, bagtly boluň, elmydama bagtyýar ýaşaň! Adyň ýaşlar toý marakla. Aýdyň aýry goşulyň. Hamrat aga saňam gömdüler aýdyň onda. Goýan ýokdur aýdyň diýip. Pirim agam aýtdy gyz onda. Aýdy pirim. Bu toý märekli artmyň şäherden bir ýaşuly diýip. Mugallym aýtjak men. Mübarek bolsun toýlaryňyz gutly bolsun ýaşlar bagtly bolsun hemişe şular gowy günlerde gatnaşyp hemmesi köp köp ogul gyzy bolsun bagtly bolsunlar gutly bolsun. Aýdyň, aýdyň. Sazandamyz Halmuhammet Eziz dawulçy, Bamyrat dawulçy toýuňyza gaýtgyn şeýle toýda size-de hemmäde nesip etsin. Duýulmasyn, ömrüňizde bir ýürekden başga ýürek söýülmesin. Elden ele geçsin ogul, asla ýerde goýulmasyn, ömrüňizde bir nikadan başga nika gyýylmasyn. Hormatly adamlarym, hormatly myhmanlar! toýumyzyň dowamynda Maksat bilen Aknuryň toýlaýan bagyt nika toýuny gutlamaklyk üçin, umuman diýenimizde, Daýhan daýhan birleşiginiň baý geňeşliginiň adyndan, Arçynyň adyndan Ýagşygül Akyýewa ýaşlarymyza arzuw aýtmaklyk üçin sizi uly hormat bilen gutlag mikrofonyna çagyrýar. Ýaşlar orta gelen Maksat Akman, geliň orta. Gelen adamlar, hormatly obadaşlar, hormatly dostlar, toýumyzyň dowamynda bagtly ýaşlarymyza nika şadyrnamasy şol sanda nikaýda gowşuryldy. Bir şapak-şaýly hormatly ýaşlarymyzyň şanyna. Bagtly ýaşlar, Maksat Aknur, gutly bolsun gutlamak. Gadyrly ýaşaýjylar! Bagtly çagalygyň bolsun ýaşlar! Bagtly ýaşlar! Hormatly Hormatly adamlar, eziz çagajyklar, ýaşlar! Men bolsa ýaşlarymyzyň şatlykly, şagalaňly toýlaýan bagyt nika toýuny ajaýyp arzuwlar bilen, ýagşy niýetdir dilegler bilen dowam edeýin. Indi şu taýda mähriban doganlar meniň arzuwlaryma goşulyp, Maksat Ganakowyň toýlaýan bagyt nika toýuny gutlap özleriniň iň bir ýakyn arzuwlaryny häsiýet dykgatyňyzda beýan etmeklik üçin Aknuryň mähriban doganlary, Aknuryň ekeleri, gelnejeleri, şol sanda daýzalary, ýaşlarymyza arzuw aýtmaklyk üçin taýyn bolsaňyz sizi uly hormat bilen toý mikrofonyna çagyrýarys. Meselem Aknur Maksat bäşden uly. Gelejegin bäşden ýaňa Siziň şu gün tutýan bagt toýuňyzy öz adymdan şeýle hem maşgalamyzyň adyndan gutlaýan. Size ak bagt, altyndan tagt arzuw etýän. Baran öýüňe wepaly dol Aknurjan. Eke, Aknurjan toýuň gutly bolsun. Şowuna goşa galyň.